Orada ayna başlanmanın öňýanyna çağalaryň öýmeyi aýlanyp, ýary medan aýtmaklary, mukaddes hasaplanýan bu nurany aýyň ähli beýleki aýlardan aýratyn tapawutlanýanyny äşkär edýär. Çünki orada aý rehimdarlygyň, ýagşylygyň we jemgyýetiň ruhy kämilliginiň dawarlanmagyny alamatlandyrýar. Bu aýda dünýäniň ähli musulmanlary tarapyndan bir aýlap agyz beklemek destury berja edilýär. Munyň öz ýurdumyzda insan perwer ýöregelerin häzirki döwrüň ruhyna gowap derejede dowam edýäniň aýdyň sutdamasydyr. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başlamaşlan dünýä nusgalyk ýöregeleriniň arkadaly Gahrman serdarymyň başçylygyna ýokary derejede amala aşylmagy bilen halkymyň insan perwer ýöregeleri agrarlygyny alamatlandyrýan desturlar döwrüň ruhyna gowap derejede ösürlýär. Ötüp gelýän ýaş etelleriň bagtyar maşgalalary, ýagşy dilegler etmekleri, öý iýeleriniň nurany durmuşynyň dowamy tatalmagy baradaky arzulary, bagtyar maşgalalar tarapyndan benet mertebe hökmüne kabul edilýär. Bu bolsa islam dünýäsiniň mukaddes ýöregeleriniň dowamy tatalýanyny äşkär edýär. Mukaddes orada aýyna başlanmagyny halkymyz iň umut arzuwlar hemde geljege mukaddes topragymyzda döredijlikli durmuşda ýaşap, nesilleriň bagtyar geljegine ynanly garamak bilen garşylaýar. Mukaddes orada aýynyň halkara parahatçylyk we anaşmak bilen başlangyç fursatlaryna gawat gelmeginde çuňur many bar. Munyň özi Türkmenistanyň betaraplyk derejesine esasanýan parahatçylyk söýüjülükli siýasatynyň ähli ugrulary bilen utgaşýan ýaxşy desturlaryň rowaşlyklary beslenýäniň nowatdaky beýanydyr. Milletimiziň ruhy gymmatlyklaryny täzeden dikeltmek, müňünliklaryň jümmüşinden göz başalyp gaýdýan baý we öýelboşly medeniýetini hasa kämilleşdirmekle bir hatarda merdany halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmak döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň biridir. Şol siýasatyň özüni ata-babalarymyzyň belent durmuş we insanperwerlik ýöregelerini esasanýar. Şolardan ugranyp türkmen halkyna mahsus bolan däp desturlar täze taryhy ýamda münasip derejede dowam etdirilýär. Eger wagtda bu nurany orada aýynyň başlanmagy türkmen topragyna şahatlykly we açyk iň umut duýgulary, ýagşy arzuwlary we pek niýetleri beslenýär. Orada aýynyň däpleri günnägor halklaryň şol sany türkmen halkynyň uzak asarlaryň dowamyna baý durmuş tejribesi esasynda kemale gelen insan perwerligi, hoşniýetligi, parahatçylygy hemde dostlugy dawarlanýan dünýäniň iň gadymy ýöregelerini birdir. Şunun bilen baglykda islam dünýäsine goşaly mehriban watanymyzda insan perwerligi we hoşniýetligi dostlugyny mukaddes kada urly. Bu bolsa diňe bir ýurdumyzda we sevipli däletem tutuş dünýäde parahatçylygyň, howpsuzlygyň hemde durnukly ösüjiň baş şerti bolup durýar. Halkymyzyň beden we ruhy taýdan päklenmegiň kerenli aý hökmünde orada aýyna aýratynam onuň rehim şepagatlygyň, haýar sahawatlygyň mübarek gijesi, gadyr gijesi keramatly hesaplanýar. Şu ýokdoýnalardan orada aýyna ýagşy dilegler edip, agdaşar sadakalar berilýär. Arkadaş şeýlerini we paýtagtymdy, ýurdumyň welaýetleriniň etraplaryny we şäherdir owalaryny gorşap bolan bu şahatlykly desturlar mehriban watanymyzyň bagtyar çağalaryň mekan hökmündäki derejesini pogtalandyrýar. Çağalaryň barýan her bir maşgaly ojaklarynyň basagasyny aýdýan pek arzuwlarynyň soň däbe urulşaly öý ýerleri olary durly süýjülüklerdir, toý pişmelerini we beýleki sowatlyklary paýlaýarlar. Häzirki döwürde ösüşleriň belentliklerine tarap bede wady bilen anamly gadam urýan ýurdumyzda Hajar Hadamyň we arkadaly Gahrman Haji serdarymyzyň iýligleri tagallalaryny netijesinde halkymyzyň bagtyar durmuşy pogtalanýar we ýagşy desturlar dowam tatarlýar. Şadyan çağalaryň uly joşgun we agdywylyk bilen milli desturlary berja etmekleri ýagşy işlere badalygy hökmünde kabul edilýär. Goý bu mukaddes aýda okuljak her bir aýat dogalar Allah Taalanyň dergähine kabul bolsun. Mukaddes orada aýynyň her bir güni ruhanyntlyk bayramyna urulyp, ata watanymyzyň parahatçylygyň ösüşiň we rowaşlygyň behbedine çäksiz sevgi, rehim şepagatlygy we sogap işlere beslensin. Çağalaryň ýary mezanly şadyan gadamlary ýyllardan ýyllara dowam bolsun.